Bütün Dünya Bankı Türkmen gazyny Ýewropa aktarmak boýunça Türkmenistan bilen gepleşikleri geçirmäge taýýar diýip, Bütün Dünya Bankynyň newit gaz boýunça baş eksperti Aleksandr Hurdeman 22-nji oktýabrda Aşgabatda eden çykyşynda aýtdy. Bu barada RIA Novosti neşri habar berýär. Türkmenistanyň newit we gazy 2019 adly halkara sergide we maslahatda çykyş eden Hurdeman, Türkmen gazyny Ýewropa aktarmak barada ençeme gedek gepleşiklerin geçirilendigini ýöne munyň hiç açan durmuşa geçirilmändigini aýtdy. Şol bir wagtyň özünde ol Hadar deňdiniň hukuk statusy boýunça konvensiýa gol goýulmagy we 2020-nji ýylda günorta gaz koridoruny döretmek boýunça işleriň tamamlanmagy netijesinde Türkmen gazyny Ýewropa aktarmagyň hakykata has ýakyn bolandygyny bellidi. Biz Türkmen tarapy bilen tebii gazy Ýewropa aktarmak boýunça gepleşikleri geçirmäge taýýar diýip Bütün Dünya Bankynyň eksperti aýtdy. Türkmenistanyň döwlet mediasynda bu konferensiýanyň geçirilendigi barada habar çap edilse-de, onu Bütün Dünya Bankynyň ekspertiniň eden çykyşy barada maglumat berilmeýär. Türkmen mawy ýanyjynyň Ýewropanyň bazarlaryna iýerilmegini üpçün etmek üçin bu urda işler ýaýwanlandyryldy diýip TDH-nyň habarynda aýdylýar. Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda Hadar deňdinden çekilmegi gözüňünde tutulýan Trans-Hadar gaz geçirji taslamasynyň üstü bilen Türkmenistanyň tebii gazynyň günorta gaz koridoruna birikdirilip, onuň Ýewropa bazarlaryna iýerilmegi maksat edinilýär. Energiýa boýunça bilermenler bu taslamanyň Türkmenistanyň energiýa eksport uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrylmagyna, şol bir wagtyň özünde Ýewropa Birleşiginiň tebii gazyň üpçünçiliginde Russiýa garaşlygyny azaltmagyna ýardym berjekdigini aýdýarlar. Merkezi Aziýa we energiýa meseleleri boýunça bilermen Bruce Panyer 24-nji oktýabrda Azatlyk radiosuna beren interwýusunda Trans-Hadar gaz geçirjisi barada Bütün Dünya Bankynyň gurrun etmeginiň möhüm meseledigini, sebäbi munyň halkara maliýe guramasydygyny aýtdy. Ýöne şol bir wagtda ol Trans-Hadaryň guruluşy babatda Türkmen tarapynyň öňe gidişli gadanmandygyny hem bellidi. If they were willing to help fund the construction of the Trans-Caspian pipeline, this would be a huge boost for the whole project. Eger Bütün Dünya Bankı Trans-Hadar gaz geçirjisini maliýeleşdirmäge kömek bermäge islegli bolsa, onda bu tutuş taslamany pajarlap ösürer. Türkmenistan bu taslama barada köp ýyllardan bäri gepleşikleri geçirip gelýän bolsa-da, günnäwir günwatar gaz geçirjisini gurmakdan daşary häzire çenli öňe gidişli gadanmady, diýip Panyer aýtdy. Ekspert Bütün Dünya Bankynyň eden beýanatynyň höweslendirjidigini, ýöne halkara kompaniýalaryny gyzyklandyryp Trans-Hadaryň guruluşy tapgyryna geçmek üçin taslamanyň geçirjileri we beýleki enjamlar üçin tenderleriň eglan edilýändigini görmegiň zerurdygyny hem nygtady. Döwlet medeniýetine görä Türkmenistanda kofe ösdürip ýetişdirmek meýilleşdirilýär. Türkmenistanda kofe ösdürip ýetişdirmek meýilleşdirilýär. Bu barada Türkmenistanyň oba hojalygy barada maglumatlary çap edýän döwlet heýetçiligindäki Bereketli Toprak gazetesi 21-nji oktýabrda habar berdi. Neşriň maglumatyna görä Goloýda Fransiýanyň Agrenium kompaniýasynyň halkara gatnaşyklar bölüminiň başlygy Etienne Sorus Türkmenistanyň oba hojalyk universitetine baryp mollimler bilen Türkmenistana kofe ösdürip ýetişdirmegi maslahat etdi. Şeýlede habarda aýdylmagyna görä oba hojalyk puwdagyny iş alyp barýan Fransuz kompaniýasynyň wekili Türkmenistanyň mollimlerden Türkmen topragyny paýta ekilişiniň usullary barada maslahat sorapdyr. Bereketli Toprak Fransiýaly mihmanyň paýtanyň Türkmen topragyny ekiliş usullaryny Fransiyada ornaşdyrmagy maksat edinýändigini aýdýar. Oba hojalyk puwdagyny usatlaşan Agrenium kompaniýasynyň düzümine Fransiýanyň 15 sany ýokary okuw mektebi, 4 sany ilmi önümçilik instituty we ýüze goloý ilmi barlygyna girýär. Eýsem Türkmen topragyny kofe ösdürip ýetişdirmek teklifini Türkmenistanly oba hojalyk mollimleri orta atdymy ýa-da Agreniumyň wekili muny teklif etdimi? Bu soragyň jogaby boýunça döwlet neşrine maglumat berilmeýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň haýsy künjeginiň howa şertleriniň kofe ösdürip ýetişdirmäge laýyk gelýändigi taýyklaşdyrylmaýar. Döwlet medeniýetiniň Türkmenistana kofe ösdürip ýetişdirmegiň meýilleşdirilýändigi barada berýän bu habary Türkmen prezidentiniň Goloýda içerki bazarlary ýerli oba hojalyk önümleri bilen dolu üpçün etmek, olaryň içerki sarp edijilerden artýan bölegini daşary ýurtlara eksport etmek barada beren tapşyrygynyň ýygynyna gawat geldi.
Golaýda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow sport we ýaşlar ministrligine Aşgabat şäherine futsal boýunça Aziýa çempionatyny geçirmäge ygtyýar berdi. Bu habaryň fonuny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy futsala degişli sport desgalarynyň we beýleki serişçileriniň ýurtdaky hususan Türkmenabat şäherindäki häzirki ýagdaýy barada habar berýär. Onuň maglumatyna görä häzirki wagtda Türkmenabatyň sport dukanlaryna futsal üçin iň ardan pökküniň bahasy 300 manatdan 1000 manata çykýar. Ýaş oýunçular üçin bu sport bilen meşgullanmagy elýeterli mümkinçilik döredilmeýär. 6-njy oktýabrda Türkmen prezidenti Türkmenistanyň futbol federasiýasy hemde Aziýanyň futbol konfederasiýasy bilen birlikde 2020-nji ýylyň 24-nji fevral 10-njy mart aralygyna sport we ýaşlar ministrligine Aşgabatyň Olimpiýa şäherçesine futsal boýunça Aziýa çempionatynyň geçirilmegine ruhsat berdi. Bu aralykda 23-nji oktýabrda Türkmenistanyň futsal boýunça milli ýygyndysy üstümizdäki ýyl geçiriljek futsal boýunça Aziýa çempionatynyň oýunlarynyň çäklerini Iranyň milli komandasyndan 4-0 hasap bilen ýeňildi. Azatlygyň habarçysy bu halkara çäre bilen baglykda Aşgabat şäheriniň Olimpiýa kompleksinde degişli taýýarlyklaryň başlandygyny habar berýär. Ýöne Türkmenabatyň açyk howadaky meýdançalaryna göz aýlasaň olary Aşgabatdaky ýaly üns berilmeýänligini görse bolýar diýip habar çaýdýar. Azatlygyň Türkmenabatlyk habarçysynyň soňky maglumatlaryna görä Aşgabat futsal boýunça iri çäre taýýarlyk görýän wagty Türkmenabatyň futsala degişli sport desgalary ýa-da mini futbolun ýetdiren meýdançalary gözüni ýagdaýdadyr. Onuň sözlerine görä meýdançalaryň daşyna aýlanan film torlary ýyrtylypdyr. Azatlygyň habarçysy ençemi yerli şaýatlara salgylanyp käbir hökümet edaralarynyň zerurluk ýüze çykanyny mini futbol meýdançalardaky derwedeleriň turbalaryny söküp alýanlyklaryny aýdýar. Habarçy Türkmenabatyň Bahar şäherçesinde ýerleşen mini futbol meýdançasyna derwedeleriň ýokdugyny, olara ýazylan emeli otlaryň könülip ýyrtylandygyny, gijelerini agdalyan sport desgalarynyňky ışıklandyryş ulgamlaryň işlemeýändigini aýdýar. Türkmenabatda ýaşlar üçin futsal boýunça iň esasy meselelerden biri bolsa, Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä futsal pökküsi. Türkmenabatyň sport dukanlaryna iň ardan pökküýiniň bahasy 300 manatdan başlanýar. Olaryň iň gymmaty bolsa 1000 manatdan hem geçýär diýip habarçy belleýär.